Salam hormatly vatandaşlar. Şu men hem öz gelegimde käbir aýtmaly meseleler bardy. Köp kişi aýtyp geçti. YouTube kanalymyzda her kim aýtyp geçti. Indi türkmen aktivistleri başga bir diktaturaga garşy görüşýän käbir guramalar bar hemesi aýtyp geçti. Ýagny men bugun aýtmak isleýän Milli Halat Ediş Komiteti, yani Gurucu Meclisi'nin en önemli ağzalarından biri bir zenan maşgala Umida Bekçanovan'ın saklanıp izni verme merkezi değil ya, yani Türkiye'de geri gönderme merkezi değil ya. Şu yerde saklanılyanlığı hazır bilemeyelim. Yani onu bir Türkmenistan'a, yani bir diktaturanın bir elinin ayasına iyi verilme hopu var hazır. Yani şunun için hazır bütün dünya ayağı garlı hazır. Amerika'da olsun, Avrupa yurtlarında olsun, hem kişi çünkü bunu bu zinanı gol tanıyalar. Türkmen halkı da gol bilyer. Yönü kâvir bir nemeler var. Diktaturanı bir gollayan, şolardan bir yalıyan, kâvir bir itler var. Şolar YouTube kanalında Umida Bekçanovan'ın, yani Taga kanalının profiline komentari atyanlar var. Yani her kim burada atıyor, o da nepa gidersin. Sen ölürsün. Yani onu bir menüne bir sade bir halktan deyip düşünmemek edilmen ödüm. Halk sadece bir halktan da bolup biler, yani esası mehme işyarları, şoların ağzarları ya da şolar tarafından bir satın alınan bir käbir bir bilgisiz, bir cahil bir öz halkımızdan biri bolup biler. Bir bilmeyen şeyle bir bilgisiz bolup deyip bilýänler ya da bir şoň üstünde belli bir nemesi vardır. Belki bir aýlygy vardır. Yani bir günä götürüp durmaýan menem. Her hil ýagdaý bolup biler, ya da bir bilgisiz hem bolup biler. Bir jahil halk, bilgisiz bir halk biz hemmemiz bir körsawat bilim ýok bizde. Yani şeyle bir prezident, ya bir han, sultan, ya bir serdarın garşysyna gitmek, bu bir günä, yani bir cinayet diýip hasap edilýär. Bir wagtlar biziň hemmemizden şeyle var, düşünjede köpümiz edilmen özüme şeyledim ýöne. Inni soňky döwürler o zatlary hemme zat men göz ýetirdim. Inni halkymyzdan hem şeyle bir düşünjelerin, şeyle bir düşünmelerinin gerektiğini şonu inlemek isteyen, yani bir Umida Bekçanova diňe bir halkın değil. Bütün Türkmenistan'ın zinanlarına bir görüldi. Bütün Türkmen halkının yaş gelecek, yaş nesillerine bir görüldi. Şoların bir öňüne bir aydın ýoly açmak isteyen bir zinan. Men o zinanyň kän kanallarında gepleşiklerini kän dinledim. Elbette Milli Halat Ediş Komiteti'nin o ağzarlarının edýän gepleşikleri ýa-da käbir ýygnaklary bolýar, käbir kararlar bolýar. Iň adamdan şolaryň bir elinde bir delil var, yani bir resmileştiren bir kararlar var. Yani onu köp kişi onu inanmak isleýänler, yani bular kim için beýle bir karar kabul edip ederýarlyk diýerler. Eger yurdun başına biri bir karar kabul edip ya da bir halkın üstüne bir ağalık sürüp İslam adamsını öldürüp bilýän bolsa, yani halkyna şeýle bir zulüm edip bilýän bolsa, näme üçin bu şeýle bir guramanyň özüçe bir karar çıkarmagyna, yani bir halkyň tarapdary bolup, bir halkyň näme diýeýin, näil diýip aýtsam, bir halkyň haýyryna bir şeýle bir
doğru kararları alıp bilýän bolsa näme üçin bularyň haky ýokmuşyn. Indi şeýle sorag var. Indi her kim şu soragy özüne berip görmesi gerek. Şeýle bir o bir ýurdun başynda isläni edip halkyň üstüne zulüm edip bilýän bolsa hemäňiz bütün Türkmen halky hemäňiz görüp ýörendiňiz halkyň köp bölegi ýurdun taşynda gazanç etmek üçin nähili günler görüp nähili közelçilikler bilen gazanç diýip insanlar da ya o hasalan galya köpüsi ölüp gidýär. Şolaryň ağzyndan bir janazasy ağzyndan şoň janazasy bir öz topragyna gömülmek bir nesibesi ýok. Indi Umid Ökçan wanyň aýdan sözleri bugüne çenli görüşdi 4 ýyl 5 ýyl men bilenim elbetde ondanam hem kän bolup biler. Şu aýdan sözlerine hiç bir ýalňyş ýa bir ýalan ýokdy. Ýöne şunu yalanlamak üçin yalanlaba bilmediler ýöne diktator muny yalanlap bilmedi ýöne muny bir aldyk ýol bilen muny sesini kesmek üçin muny aldylar. Men şeýle bir mert zenanlarmadan bardygyna buýsanýan edil özüm. Onuň bu zenanyň ýagny iki oğlundan birini Umid Ökçan wanyň sesini kesmek üçin oğlunun birini bir oğurluk mu bilemok bir cinayet esasında onu içeri yani türme aldılar. Türme alıptırlar. Yani aldılar diýse men yalançy bolaryň men gözümle görem ok sebäbi içeri alıptırlar. Ýöne şu şeýle ýagdaý bolmasyna da rağmen bu denan sesini kesmedi. Ýene de şu diktatoranyň, şu rejimiň garşysyna görüşüp bilen denan. Beýle mertlik şenil biziň türkmenlaryň, türkmen halkynyň erkeklerine şenide çenli görülmedi. Erkeklerinin içinde görülenler bar elbette. Bir yıl mundan 26. iyununda Merdan Muhammedov yani Milli Halas Ediş Komitetinin gurucasy esasy agzalarından birisi Merdan Muhammedov bu oğlunu hem aldılar. Ne olsa Umid Ökçan wany aldılar. Ýöne men diňe bu ikisiniň adyn agzap geçmäň ýöne kän bu rejime garşy görüşüp görün kän ýigitlerimiz, zenanlarymyz bardy. Ýani aktivistlerden ýalňyşmasam bir aýman ölen Abdullah Orusov we Alişer Sakatow ol ikisi birlikde bular tutuldy. Sonra sanasaň kän heniz Malik Berdalayberdiýew, Azat Isakow, başga da kän beş şoňa meňzeşler, men häzir atlary, familýalary men häzir ýadyma düşen ok. Farhat Durdiýew bardy ýene biri. Şeýle de kän bol hini intek biziň bu bilýänlerimiz, hini bilmeýänlerimiz näçe yüzlerçemdir, belki miňlerçe bir rejimden şeýle bir nägile bir illeşlerimiz, vatandaşlarymyz bolanlar kändir. Ýöne şolar hem aýap goýandyrlar. Indi şolaryň hemmesi tutuldy, saklanyldy, içeri atyldy. Halkymyzdan hiç bir ýerinden ses çykmady. Hiç kim gollamady. Belki köpüsiniň habary hem ýokdur. Ýöne habar bolanlary kändir diýip düşünýän sebäbi Türkmenistanyň halky köpüsi daşary ýurtlardakynyň hem daşary ýurtdaky halkyň hemmesiniň YouTube kanalynda o
Köseyem kanalyny görýändirler, dinleýändirler diýip düşünýän. Belki o ýerde kän bir aň düşünjesi bolman, düşünüp bilmänem biler, o ýerde nähili gep gurrunun bolýanlygyny, nähile söhbetleşiň bolýanlygyny ýöne köp kişi bilýändir, näme barada söhbetleşik gidýänini, söhbetleşiň manysy näme barada gidýänini goýulýandylar. Ýöne hiç kimden ses çykanok. Indi şeýle bar, ýöňe çykyp hiç bir ýerinden ses çykanok, ýöňe çykýan ýok. Ýöňe çykýanlary da şeýle alyp ortalykdan ýok edip bilýän bolsa, olaryň garşysynda da bir tepki berip bilmeýän bolsa, biz bir nähilik bir millet bolýas. Indi şeýle bir halkyň, bir milletiň, bir watanyň öňünde şeýle bir hereket edip bir hyzy bilen orta çykan adamlary gorda bilmeýän bolsak, biz nähile bir millet bolýar, nähile bir halk bolýar. Ya şul döwletiň, şul hökümetiň öňünde diňe bir boýun bolup, haçan ölerkä, haçan diň ganymyz dökülerkä diýip garaşmalymy? Ya da haçan bir ýalňyş iş ederkäm etmejek bolup darajaşaýyn diýip şeýdi haçan açyn bir seraply bolup gelmeli ýöne doğru dürst doğrulary aýdyp öňe çykan adamy şeýdi ortadan aýyryp ýok edip bilýän bolsalar, sen doğruny aýt ýa aýtma, sen yalan sözle näme deňde dedi İslam wagty bu diýişine gan degen hökümet İslam wagty İslam hareketini edip biler. İstersen elinden öýüň alyp biler, ýurduň alyp biler. İsterse janyňa maly biler, isterse ganyňa döküp biler. Indi bu bolýan wakalaryň soňy şu derejeye gelip ýetýär. Nähili düşünçelerimiz bar bilemok ýöne bu hareketiň, yani bu ýagdaýlaryň ýygy gowluk däl. Türkmen halky, ýa-da Türkmen milleti. Yani bilen bu haksızlığa ses etmän oturuşumuz ertekogün her kimin bir sessiz oturan her bir şahsyň başyna gelip biler. Şoň üçin elimizden hiç bir zatyň gelmese-de şeýle bir hereket edenleri gollamany bar, başaralyň, gaýrat edin. Hemme edilýän hereket, hemme aýdylýan sözler, hemme edilýän hereketler halk üçin, watan üçin, bu millet üçin edilýär. Şuňa dogry düşünjek bolun. Sag bolun vatandaşlar. Her kim öz pikirini paylaşsın, pikirini orta atsın, ýöne eýle bir haksızlyga ses etmän oturmak bir gaýratlyk bolar. Şunu etmeli, biz bir beýik millet bir wagt. Ýöne bir wagt beýik millet inni gitgide bir gorpun içine gitip barýar. Şuňa düşünjek bolun. Gaýrat edin. Ýaziz milletimiz. Beýik Türkmen milleti.